Salam gaderly vatandaşlar, salam mehriban illeşler. Men bugün siz bilen ýene-de şu hazyna barada gurrun etmekçi. Bugün gurrun berjek zatlarym size ine meselem Amerikanyň hazynasy nähili işleýär, halka nähili hyzmat edýär, halkam şol sanyna hazyna nähili nalog töleýär. Şular barada bir gysgaça bolsa da gurrun bereýin diýdim. Näder men size siz bilen bir e, şol Amerikanyň hazynasyny paýlaşmak isleýän şol hazynasynyň analygy. Ine şu görýän web saýtyňyz şu ýerde Amerikanyň ofisial web saýty diýe, ýa-ni hazynasynyň web saýty diýe. Ine şu Treasury diýmek, hazyna diýmek. Bulam şol web saýty ofisialny. Ine buny nähili düşünüreyim size. Ine Amerika öz vatandaşlaryna, özüniň ýa-ni grajdanlaryna şular ýaly bir options hödürleýär. Ýa-ni возможность ýa-da mümkinçilik hödürleýär. Ine şu ýerde siz özüňiz account açyp bilersiňiz diýe. Ine bul accountda da meselem ine şu bölegi bar. Pul goýum ýa-ni ýa maýa goýum diýilýär. Şu goýumy goýmak üçin özüňiz account açyp bilýäňiz. Bu gaty berk işleýän bir account, berk hazyna diýilýär. Hiç kim buna girben bilmeýär, hiç kim seniň puluňy ýerden alban bilmeýär. Hazynaň başyna oturanlarym, hazynaň içiniň işgärlerim, ýa bolmasa prezident bolsun, kim bolsun, hiç kim buna girip alyp bilmeýär seniň puluňy. Şu gaty secure işleýän bir website. Şu ýerde her kim girip account açyp bilýär diýe. Bu accounty bilýänler, ýa-ni bu hazynaň işleýişini bilýänler, bir bank işgärleri bilýänler, bilam biram government işgärleri bilýär, ýa-ni hökümetde oturýan işgärler bilýär. Biram aksionerler, ýa-ni biznesmenler bilýär. Sebäbi aksioner adamlar bir belli bir nemede bir girdejide oturmaýarlar, olar dürli yerlere pul ýatyrýarlar. Ine şolaryň birem men öz aýlygyma bir aýlygy ýaşaýan adam däl, geçen taparam aýdyp berenlerin hazyna bardy gepleşikdi. Şu dürli yerlere menem pul ýatyrýan. Ýöne bu account menki däl, buny ýöne size bir görkezme, bir mysal üçin görkezýänne. Ne meselem bir adam aýdaly şu ýere pul ýatyrypdyr. Ne 10 ming dollar. Şol 10 ming dollar näme üçin bu az pul? Näme üçin diňe 10 ming dollar, näme üçin 150, näme üçin 250? Sebäbi şu hazyna 10 ming dollar ýatyrmaga ruhsat berýär. Limit bar, limit, ограничение. Ne şol goýun ýatyrylan puluň üstüne ine 1 ming dollar giripdir, ýa 1400 dollar giripdir eken. 1 ming dollar, 1400 dollar giripdir. Ine 11 ming bolupdyr. Inni şu taýda bir neme bar. Bu hazynaň sen bilen her bir grajdan bilen kontrakt baglaşýar. Sen goýan puluňy 3 ýyllap, ýa 2 ýyllap, ýa 5 ýyllap, ýa 10 ýyllap eliňde girmek bolanok, almak bolanok. Eger sen şu pul gerek bolup sen alaýan ýagdaýynda baglaşan kontraktyň intek şertnamaň dolmaka 3 ýyla ýetmäkä, 2 ýyldan ýa 1 ýyldan men aljak şu pul diýsen, alyp bilersiň, emma şu sen öz puluňa bir alarsyň, üstüne şu berilýän prosent we ýa-ni aýdaly 1 ming dollar girdi diýeli. Şu 1 ming dollaryň gidete 30%, 25%-ni tutup alyp galýarlar. Kalan 700-800 dollar senki bolýardy. Indi şolar ýalyrak işleýär. Şu ştraf bar, eger wagtyndan öň alsaň. Indi bunu men näme üçin size gurrun berýän? Sebäbi araňyzda bardyr hazyna näme bolýar, oňa nähili düşünmeli, biziň intek edip görmedik zadymyz, o pulumuzy köýermi, köýmezmi, näçerek pul gazanyrys diýip şu nime adamlar bardyr. Inanmazlyk edýän adamlar bardyr, mümkinlik edýänler bardyr, içinde bir inkise alanlar bardyr. Nädende nähili bolýar, öň edip görmedik iş bolsa, ine şol adamlar üçin şunu bir görkezme esbap hükmüne görkedeýin idim. Indi size ýene-de bir zat görkezmekçi, bu görkezjek zadym meselem adam bir edarada işleýär. Şol edarada aýlyk alyp başlaýar, işe duran gününden ýa bolmasa soňragam baglaşyp bilýär şu kontrakty.
yürüte kontrakt bağlaşan bu eyyam yan kadinadan başka yönü bir ucu yine de bir yaşol kadina. Ine buna pensiyonlu fond değil ya. Mesela aydalı adam işlep başladı 5 yıldan son ya 10 yıldan son izlen vakti yan kontraktı bağlaşıp bile birinci günün işe başlan birinci gününden bağlaşıp bile eğer uzatlar bilen ne tanış olsa sonra bağlaşıp bile bunun eşitip ya idaresinde şuna yığınaklar geçirilen olsa onunla bağlaşıp bile her bir işleyen adamın işleyen idaresi bilen şuraya bağlaşıp bile kontrakt. Bu senin aylığından daşarı yani sen alacak pensiyan mı? Varangdan son pensiya çıkandan son alacak pensiyan mı? Şondan daşarı bir koyum koyulayan yer sen idarana degişliyonu. Şol koyum koyulayan yer buna da yatırım edip bolya şular yani edip. Benim işte da ne diye ine mesela şu atkı yatırın, şu at için yatırın pulunuzdan hasap çıkarsak diye sen 55 yaşta mesela pensiya çıksan şu suman alıp bilen ayda diye. Her ayda mans demek yine aylık demek. Şunu alıp bilen diye. Eğer şu summa sana ağırlık etse diye onunla seninle şu summanı kazanırsın diye. Eğer köprek işlesen diye. 55 yaşta çıksan eğer sen işlep veren yılın 30 yılı yetmese sen onu işlemeyen devam etmeli olayan. Yine şu summan alma için 3686 haberde bundan 1400 dolar yani artık maç yani alıp bilersin diye. Cemi 3686 dolar her ayda deyip edalı. Eğer de sen 30 yıl işlep versen diye. Inni bu ne hil işleye? Bu misal için senin her aydaki mesela alyan aylığından koyan pulun mu? Koyan pulun mesela 5% koyan her ayda dediğim ayda derler. Bu Amerika'da aylık diyen rahat yok. Amerika'da heptelik aylık var. Bir iki hepteden bir aylık var. Onu weekly diye aydılıyor, bir bi-weekly diye. Bi-weekly olanı her hepte aşağı oluyor. Her hepte derler. İki hepteden bir sefer aylık alıyor. Yine şol alan her hepteden alan aylığından 5% koyacak mı 10% koyacak mı senin bağlaşan şartnamana bağlı. Yine onun geliyor yine şloryalı mesela aydalı ne şeyler bir nemi var diyeli. Aydalı her iki hepteden ya her heptede şunçarak summa aylığından 5% yani 10% geçti diyelim şu. Şu geçti yankı summa da emele geliyor. E, Ştaydak summa emile geliyor. 5 yılın ya 10 yılın devamında şeyler oluyor. 15 yılın devamında belki 200 bin olur. Ya şu onunla köprek olur. Şeyde bir de oturuyor. Yine şuları şeyler işliyor. Ne korkuyan vatandaşlarımız var. Bu ne etsek beyle var, etsek beyle var deyip korkuyan vatandaşlarımız da değişli şu sizin hiç vaat bir inkiyse gitmen bizim şu vaat dörödün yankı açan hadinamız var. Şu edil Amerikan bolmasa da Amerikan ya da beylik devlet bütün devletlerin hazinesinin işleyişi yani edil şoların edil kopyası hemen analogu hükmünü işleyecektir. Hiç zaten çekinmeliler. Sebebi biz şu an etmesek biz Türkmenistan devletinin düğünü kurup bilmeyiz. Şu täze Türkmenistan'ı kurup bilmeyiz. Hazine bolmasa bolunu devlet işlemeye her ýagdaýda görýänsiniz devletin işlemeýändigini. Şimdi bu yerde yine aytmaly zadym var. Şu koyyan puluňyzyny hökümete geçirýän ýanky yatırım edýäňiz, her aýlygynda yatırım edýäňiz bolyn. Şu da nemeden ok, ýanky şudur şuna duran ok, oň üstüne de prosent minip durýar. E, Prosentem şol marketin marketin galyşyna, peterişine bagly. Edil aksiýa satyn alyşyň ýaly, ene şol ýaly edip işleýär. Olten koyun pulundan daşarı ne mesela aydalı şu pulu koyuptur biri diyeli şu pulu koyuptur biri inni şu pulun üstüne de aydalı 82'den üstüne yine bir 10% da ayda münyen diysen de mesela aydanna 10% ayda münyen olsa demek bu da 80 euro oluyor da 80 euro oluyor. Bir aylık oluyor 80 euro her ayda. Ne şeyler işliyor. Şu koyun suğmanı da üstüne de minip duruyor. Sen aylığından bir geçip duruyor. Sen elinle nişat tölen yok. Onun heptelik aylığından. Bu aylık diysem bir ayda değil. Yanım düşünürdüm.
Amerika'da aylık diýip zat ýok, hepdelik var, biram iki hepdeden bir var. Ne şular ýalyrak işleýe, şonu men size watandaşlar düşündireýin idim. Bolýa onna yine de aýtmaly goýmaly zatlar bar bolsa, inniki gepleşigimizde dowam ederiz. Bu size bir görkezme esbab hükmünde, misal hükmünde görkezeýin idim, gözüňiz bilen görersiňiz, görmeňiz üçin. Onda şu ýerde tamamlayan, hoş sag bolun, sag oturuň, ýene-de görüşeriz.